Bozgunlukdaki belli Türkmen aktivisti Dursultan Tağanowa 29 sentýabrda Istanbulyň deportasiýa merkezinden boşadyldy. Tağanowa 27 sentýabrda Türk migrasiýa gullugy tarapyndan tutsag edilmeginden ozal özüne we Türkmen protest hereketiniň beýleki aktivistlerine edilen basyşlaryň artýanlygyny habar berdi. Berdimuhammedowyň hökümetine garşy çykýan Türkiýedäki Türkmen aktivistleri şu ýylyň başyndan bäri Türk häkimetleriniň has agdyk basyşyny duýup başladylar. Adatlyň çeşmelerinden gowuşan maglumatlara görä, bu siýasat Ankara bilen Aşgabatyň arasynda Türkmenistanyň Türk geňeşine goşulmagy meselesindäki gepleşikleriň bir bölegidir. Bozgunlukdaky Türkmen protest hereketiniň görnükli agzasy Dursultan Tağanowa 27 sentýabrda Türk migrasiýa gullugy tarapyndan tutsag edilipdi. Bu Türkmen aktivistiniň ikinji gezek tutsag edilişidi. 2020-nji ýylyň iýul aýynda Istanbulda geçirilen demonstrasiýalaryň birinde ondan gowrak Türkmen aktivisti şol sanda Tağanowa hem tutsag bolupdy. Soňra halkara adam hukuklary guramalary tarapyndan guralan kampaniýalar arkaly azatlyga goý berilýänçe ol 3 ay töwerege deportasiýa merkezinde saklandy. Bu gezek ol tutsag edilen destina Istanbuldaky deportasiýa merkezine iýerildi. Ýöne 2020-nji ýylda bir türk Suudi Tağanowanyň Türkmenistana deportasiýa edilmegini gadagan edipdi. Şondan soň ýurdun migrasiýa gullugy oňa wagtlaýyn gaçşybatalga statusyny beripdi. 27 sentýabrdan 2 hepde öň habar serişdelerinde Türkmenistanyň Türk geňeşi diýilip tanalýan türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine meýleşdirilen doly agzalygy barada habar peýda boldy. Türkiýanyň öňkü premier ministri Binali Yıldırımyň degişli beýanaty 14 sentýabrda Türk we Äzerbaýjan medeniýetinde ýaýradyldy. Geljek aýda geçiriljek Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň sammitinde Türkiýe başlyklygy öz üstüne alar we Türkmenistan Türk geňeşiniň doly agzasy bolar diýip Yıldırım ma'lum etdi. Tağanowa Adatlyk radiosyna beren interwýusynda tutsag edilende özüne we beýleki 25 Türkmen aktivistini tutsag etmek hem de deportasiýa merkezine äkitmek barada Türk häkimetleri tarapyndan sebäpleri anyk bolmadyk bir buýrugyň berilenligini aýdypdy. Maňa düşündirilen zatlary şol migrasiýa gullugy bir hat ýazypdyr. Şu adamlary deportasiýa lagerine uğratmaly diýip şol sanawda meniň ýaşaýan ýerimde 2 sany adamyň ady bar. Umumlykda olar 25 adam diýip aktivist gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň çeşmesiniň maglumatyna görä, Türkiýedäki aktivistlere edilýän basyşyň ýokurlanmagy Ankaranyň Aşgabady Türk geňeşine çekmek synanşygy bilen baglanşykly diýilýär. Şu ýylyň awgust aýynyň ahirinde Adatlyň Türkmen hökümetine ýakyn çeşmesi bozgunlukdaky esasan ilkinji nowatda Türkiýede Türkmen raýat jemgyýetiniň wekilleriniň ýakyn wagtda ýydarlanjakdygy barada habar berilipdi. Çeşmäniň tasdiklamagyna görä bu mesele Türkmenistanyň Türk geňeşine doly agzalygy baradaky gepleşikleriň çäginde maslahat edilipdir. Soňky bir ýylda Türkiýe Aşgabada Türk geňeşine girmek üçin edýän basyşyny artdyrdy. Ýöne biziňkiler iň bolmanda nähilidir bir egleşiksiz bu guruluşa goşulmak islemeýärler. Şu ýylyň başynda türkler Äzerbaýjany hazırdaky dostluk gaz ýatagy boýunça Aşgabat bilen şertnama baglaşmaga razy edip uly sowgat berdiler. Şondan soň biziňkiler gürleşmäge has höbetek boldular. Ýöne Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasyndaky nägililik hereketlerini basyp ýatyrmak üçin goşmaça şertleri öňe sürdüler. Türkler bu meselede anyk wada bermediler. Ýöne aktivistlere basyş edip başladylar. Aşgabat bu meselede käbir öňe güýçlügi görüp Türk geňeşine doly agza bolmagy razy boldy we taraplar Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň awgust aýynda Türkmenistana etjek sapary barada ılalaşdylar diýip awgust aýynyň ahirinde Çeşme Azatlygy ma'lum edipdi. Geçen Tomusda Türkiýe häkimetleri Berdimuhammedowyň hökümetine garşy nägililik bildirmek, diskussiýalary guramak we sosial ulgamlarda tanqid etmek üçin Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň daşynda ýygyderli ýygnanyşýan Türkiýedäki türkmen aktivistlerine basyşy güýçlendirdi. Zähmet migrantlarynyň ibarat Türkiýedäki aktivistler hereketinden soň Birleşen Ştatlar Demirgazyk Kipr we Orta Ýaly beýleki ýurtlarda hem türkmenistanlylar närazylyk proseslerini geçirdiler. Tağanowa Türkiýede we beýleki ýurtlarda basyş astyndaky türkmen immigrasiýasynyň syýasy taýdan işçiň böleginiň ýeketäk wekili däl. Şu ýylyň 1 awgustynda türkmen migrantlary Istanbuldaky Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde ýene bir garşylyk çäresini geçirmäge synançdylar. Emma bu synançyklar demonstrantlaryň öz aýdyşýaly türkmen rejimi tarapyndan hakyny tutulan käbir adamlar tarapyndan zor bilen basylyp ýatyryldy. Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegini talap edýän protest şygarlary bilen türkmen migrantlary konsulluga barýan ýolda güýçli garşylyga duçar boldular. Sagdyn bedenli ýigitler olary ýenjip başlady. Netijede çaknyşyk
birnäçe aktivistin agyr yaralanmagyna sebäp boldy. Bularyň hemmesine sineden polisiýa işgärleri muňa goşulmady. Protestçilerin biri blogçu Farhat Durdiýew rejimi goldayan hakyna tutmalaryň aldygyna düşüp olaryň awtologuna münüp giden soň Türkmen konsullugynyň işgärlerini tapşyrylýar we birnäçe sagatlap saklanýar. Soňra Durdiýewiň öz aýdyşy ýaly konsullugyň 8 işgäri arkadagdan ötünç soramagy talap edip ony ýenjip video ýazga geçirýärler. 2 sentýabrda Türk häkimetleri Fransiýadan Istanbula gelen Türkmen opozisiýa hereketiniň Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy atly toporyň lideri Murat Gurbanowyň ýurda girmegine ruhsat bermedi. Azatlyň çeşmesi şu ýylyň awgust aýynda biz bilen habarlaşanda Türkmen tarapynyň protest hereketleriniň iň işçiň wekillerine garşy aýgytly çäreler görmek üçin şert goýandygyny öňe sürdi. Soňra türkler geňeşe doly agda bolmak üçin Türkmenistandan takyk razylyk bermegi talap etdiler. Bizinkiler razy boldular ýöne muny oglan etmäge howlukmadylar. Hem adyeslapky şertnamany düzmek üçin bizinkiler türkleriň öz metbugaty arkaly beýanat bermegi bilen ulalaşdylar diýip çeşmämiz aýdar. 27 sentýabrda ýagny Taganowanyň tutsak edilen güni Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu Türk Geňeşine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň ýygnagyndan soň Türkmenistanyň Türk Geňeşine doly derejede goşulmajakdygyny diňe synçy statusynda goşuljakdygyny aýtdy. Şondan 2 gün soň, ýagny 29 sentýabrda Taganowa boşadyldy. Görnüşinden Türk tarapy aktivisti deportasiýa etmegiň başa barmajakdygyna düşünen bolsa gerek, sebäbi Türkmenistandan tapawatlykda Türkiýedäki sud gararsyz we 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda gaziet onuň deportasiýa edilmegini gadagan edipdi. Geň tarapy Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri Aşgabatyň Türk Geňeşine haýsydyr bir derejede gatnaşmak hyýaly barada häzir içenli bir gedegem söz açman gelýär. Diňe 29 sentýabrda Taganowanyň boşadylmagyndan soň hökümete tarapdar türkmen neşirlerinde Türkmenistanyň Türk Geňeşiniň noýabr sammitine synçy statusy derejesinde gatnaşjakdygy habar berildi. Türkler, Äzerbeýjanlylar we Geňeşiň beýleki agzalary biziň häkimetlerimize iýdigiderli basyş edýärler, her türlü höwesleri teklip edýärler we şoňa meňzeşler biziňkiler synag ädimini ätdiler. Käbir şertlerde giriş mümkinçiligini eglan etdiler. Şertleriň biri Türk Geňeşiniň beýleki agza döwletleriniň çäginde Türkmen opozisiýa hereketleriniň öňüni almakdy. Aýratyn haýyş has dogrusy hatda talap Türkiýe gönügipdi. Olar öz territoriýasyndaky islendik opozisiýa hereketini basyp ýatyrmalydy. Türkler takyk jogap berip bilmediler. Onda gaty köp adam basyş astynda bolmalydy, emma bizinkiler muny talap etdiler. Bu ahyry şeýle derejeye ýetip Erdoganyň we Aliýewiň Türkmenistana etmeli sapary ýatyryldy. Bizinkiler başga da talaplary tapyp Türk Geňeşine goşulmajakdyklaryny ma'lum etdiler diýip çeşmämiz gurrun berýär. Onuň sözlerine görä awgust aýynyň ahirinde sentýabryň başynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn garyndaşlaryndan biri iş meseleleri boýunça Istanbula gidýär. Çeşmäniň sözüne görä ol türk hyzmatdaşlary bilen geçirilen duşuklarda iş meselelerinden başga da türkmen emigrasiýasynyň wekillerine batyş meselesini gozgaýar. Beýleki meseleleriň arasynda türk jenaýatçy toporlarynyň mümkinçilikleri bilen Ýewropadaky birnäçe adamy jazalandyrmak meselesi hem maslahat edilýär. Gurrun Türkmen News neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew başga da bir öňkü türkmen çinovnigi hakynda bolýar. Beýleki zatlaryň arasynda güç ulanmak mümkinçiligi de maslahat edilýär. Şol güç ulanmak çäresini Türkiýede ulanmak meselesinde türkleriň özleri muny islemeýärler, sebäbi türkmen emigrantlarynyň türk häkimetleriniň üns merkezinde durýandygyny olar bilýärler diýip çeşmäýdär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýakyn çeşme bilen bolan söhbetdeşligiň 27 sentýabrda Taganowanyň Istanbulda saklanýanlygy barada habar berilmezden ozal bolanlygyny bellemegimiz gerek. Azatlyň jurnalisti Çeşmäniň sözlerine görä Istanbulda geçirilen işewür toporyň maslahatynda Türkmen prezidentiniň garyndaşy tarapyndan basyş edilmegi haýyş eden öňkü türkmen resmiýetiniň adyny aýdynlaşdyrdy. Emma azatlyk bu meselede diňe Ruslan Mätiýewden kommentari alyp bilenligi üçin onuň adyny görkezip ikinji adamyň adyny aýan etmezlik kararyna geldi. Mätiýewiň ýolbaşçylygyndaky Türkmen News neşri soňky birnäçe ýylda türkmen prezidentiniň ýakyn garyndaşlary we olaryň millionlarça dollarlyk telekeçilik bähwitleri barada köp sanly jurnalistik derňewi çap etdi. Mätiýewiň 1 oktýabrda azatlyk bilen geçirilen söhbetdeşlikde aýdyşýaly jurnalistik derňewleri bilen baglanşykly oňa eýem haýbat atylypdyr. Bu maglumatlara ne derecede ınanıp boljakdygyny ýa-da ınanıp bolmajakdygyny ketkitlep bilemok ýöne
Ýöne muny maşgalanyň wekili Berdimuhammedowyň garyndaşy Aýdan bolsa diýsen ygtybarly. Biziň alyp barýan işlerimiz bu maşgalanyň ýagdaýyny kynlaşdyryp biler. Ýakyn günlerde olaryň kelekeçilik bähwitleri barada ýene bir uly deriňe çap edilmegine garaşylýar. Maňa garşy haýwatlar öňhem bolup meniň sahypamda ýurdun içindäki garyndaşlaryň hakynda pikir et diýen tesbir goýuldy. Hakykatdan meniň Türkmenistanda garyndaşlarym bar. Keläňe kerpiç düşüp biler, maşyn hem kakyp biler ýa-da başga bir zat bolar diýip açyk ýazypdyrlar. Elbette biziň beýle tesbiri çap etmejegimizi olar bilýändirler. Bular hut meniň özüme gönükdirilipdi. Bu zatlar golayda boldy diýip mäti faýdar. Berdimuhammedowyň rejimi ýurdun daşynda uzakda bolaýanda da raýat jemgyýetiniň işçileşmeginden özü üçin uly hop görýär diýip Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Spanier aýdýar. Hakykatdan hem ýüzlerçe müň işçi migrant ýurt içinde galan maşgalalaryny eklemek üçin Türkiýede jemlenipdirler. Şoňa görä Aşgabat Ankarany Türk Geňeşiniň dowlak zat edip almak islegine täze dören türkmen opozisiýasyny basyp ýatyrmak üçin peýdalanmak isleýär. Türkmen hökümetiniň nukdaý nazaryndan näme üçin beýle etmäge synanşýandyklaryna düşünmek mümkin. Türkmen talipleriniň Türkmenistanyň konsullugynyň ýa-da elçihanasynyň öňündäden çykyşlary Türkmenistanyň hökümetiniň öz ygtyýarlyklarynyň hyýanatçylykly peýdalanmagyna köp ünsi çeker. Türkmen hökümeti üçin şeýle garaýyş islenilmeýän zat. Onda näme üçin Türkiýe bilen ulalaşyga gitmeli däl? Eger Türkiýe olary Türk Geňeşine çekmek istese, bu olara öz isleýänini gazanmak üçin gowy sebäp. Siz türkmen aktivistleriniň bize garşy protestler bilen köçelere çykmagyna ruhsat bermeseňiz, biz Türkmen Geňeşine goşulmak barada pikir ederiz diýerler diýip Panier Türkmen hökümetiniň garaýyşyny düşündirýär. Bilermeniň pikiriçe soňky bir näçe ýylda Türk Geňeşi ýuwaş-ýuwaşdan prezident Recep Tayyip Erdoganyň daşary siýasatynyň esasy özünne öwürlýär. Türkiýe sebitdäki ösýän güýç hökmünde öz täsirini güýçlendirmek üçin Türk Geňeşiniň giňelmeginiň möhümdigine ynanýar diýip Bruce Panier hatap edýär. Soňky ýyllarda Türkiýanyň dünýä arenasyndaky ýagdaýy epesli ütgede aýratynda Daglyk Garabagdaky 2020-nji ýylyň gözünde bolan çaknyşykda Türkiýe Äzerbeýjany pilotsuz ýaraglar bilen öpçüneden soň bu şeýle boldy. Siriýanyň Demirgazygynda türk goşunlary ýerleşýär. Hatda Demirgazyk Afrika sebitinde de Türkiýe belli bir çäreleri görýär. Türkiýanyň özüni global oýunçy hökmünde görýändigi äşkärdir. Türk Geňeşiniň orsiýetin täsirindäki howpsuzlyk şertnamasy guramasy ýa-da Hitaýyň täsirindäki Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy ýaly ýurtlar bilen deňeşdirilýär. Erdoganyň başynda durýan Türkiýe özüni täze Osman imperiýasy hökmünde görýär we täsirini giňeltmek isleýär. Şol sebäpden Türkiýe üçin bu ýurtlaryň ählesini Türk Geňeşiniň agdaty hökmünde kabul etmek möhümdir. Hatta Türkmenistany bu gurama goşandy şüpheli bolup görünýäni de özüne birleşdirmek isleýär. Munyň özü kagyd ýüzünde ören täsirli görünür. Türkiýe kartany görkezip, guramamyzdaky bu ýurtlaryň hemmesine serediň diýip biler diýip Bruce Panier aýdýar.